Ejem bilen ýene de gürleşdim. Näme diýdi? Biraz pesrak ýerdip aladetýäde. Bolýa, umytdan gaçma. Şunu ejeňe ber. Ýöne okamajaňa da söz ber, bolýamy? Bolýa, sözüm sözdür. Bayram, näle görýän gyzymyz halarmy? Sen saylarsın da halamadymmy? Gowdatlar alıştırdyk, he? Hawa. Aradan epesliýelim geçdi bir zat soraýyn. Hawa sorar kayın. Şon ejeme näme berdiň ay? Ejeler aladaçyl bolýada. Anam berdim. Sen yanında bolonda menden bayadım yok. Men garip boloyun sen orfon armanım yok. Geçen akşam uzun kakatı düşme girdi de şey dedi. Gyzymyz dünýä inenne ýüregi kemli bolupdy. Sizin aýralygyňyz onuň ýüregi götürmez. Men wagtynda başardym eni. Inni gezek senki. Diýmek biziň başdan geçiren zatlarymyzy sizden başyňyzdan geçirip ýeňipsiňiz. Alad etmä. Biziň geleceğimiz öňümizde. Uzun kakatyny ýadyňyza salyp, ýüregiňiz agyrdan bolsam, bagşlan. Jaý cennet bolsun. Gerek bolsa soğur yüreğim al senki. Men ýaly söýüp gör.